Inni de ehtiyatı yok, damadı elleştirip de elleşmedi. Ay dinsin rahat bolsun da. İnşallah elleştirme koşkusunu aydıp verin, ondan sonra siz verin hemmeniz verin hoşlaşar. Elleştirelim mi adamlar? He? Otur verin. Kulak aslan şadamat, suyucu arzım var. İçimdeki sözlemi boşaltmağa pardım var. Öylenen fin aşırcan, inni şunun düğün olur, däden pul dilagata sanap vermeğin olur. Aydayn men damatcan, döneyin men sözüne, gaýnyň bolsa ýanynda enden ilmez görüňe. Gelýändirsiň bazardan, alýan pulun 50 del, bäşemme elinde näme belli del. Giýýände peýdasy ýok, ka bu şemme ýöýürdi bilýärler içinde näme batyny. Giýýäk girmeler, aşağı koýa girecek bolsaň. Ýygyň bolýar häzir. Dünýäli öýdäkler içinde näme batyny bilýär bu şemme. Şol garar dat bahaly daha ýörekler ýalyp barýar. Ýöne şu aňyrdan gelişine aşyrjan bahana arada derrew ýakçalyň aç öýdeginde. Ol öýde oturmasyn. Şo ýakçal juda bolsun. Şonyň habardar bol. Haýsy bir ýet ýaram, bir kilo bu şemäň içinde 4 alma. Kawly gödeşi ýoty şeýtdir. Yeten akçan, ol yeten aky çaýdyna. Ondan şo kawl gaming içine goltuňa salla geçdi gidagry. Bilip bermer, akyl bilip bermer. Hıngır mıngıra vur. Häzir goşuň ýerini dinläli. Hawa oyan biyan aylanyp sököndirsiň dükany, görämesin ejem dip girgersiň sen kökany. Girgäniňde peýdasy ýok. Kulak asgyn damatjan, geçirersiň aýlary, menden gowlugyň ýokdur, baýdemlärsiň çaýlary. Dernet ýara gelenden soňra. Gülü berersiň sen, doguraýsam, gülersiň sen. O şuhydy ýok mola, bir aýdan öwrenşer. Ho, awalky aýmyqady beýenmesini. Leýmumudur turşucuk, çaýyňa atarsyň. Ýaşyl perden çekip sürgürten ýatarsyň, çölle. So. Dogancygym damatjan, men tanıyan erleri, ağzını gözep sujar pay getirersiň narlary. Saglaryna el çarpyň adamlar bolýar tag bolup. Bolýar. Arabykça. Tam Ecem Şinala onun çoluğu yaşlılık bulmalılar.